bize bir yurdun içinden bir habar gelip goşdy da. Şu mektep okuwçylaryna ellerine telefon bar bolan bolsa, şolaryň ellerinden telefonlaryny alyp mahkama bolsun, polis bolsun, ýa-ni Türkmenistanyň içinde şunkun özlerini hukukçy diýip atlandyryp berenler, jenaýatkar bir toporyň hukugyny goraýan hukukçylar şolaryň çağalaryny elindäki telefonlaryny alyp hem olardan dilhat alýan ekeni. Bir YouTube'a hiç bir başga bir ýa-ni sosial medialaryň başga platformalarynyň hiç birine girjek däl diýip çağalaryň dilinden dilhat ýazdyryp alypdyr. Da bize Türkmenistanyň içinden gelen maglumat bu. Ondan soňra şu ýolda bolsun ýa bazarlarda bolsun köpçülik ýerlerinde polis işgärleri Türkmenistanyň watandaşlarynyň eline telefonlaryny alyp şolardan başga birine şu ýanky değişimýaly YouTube'a my ýa Telegram'a my ýa TikTok my şonýaly nemelerini elinden alyp pozup berýänmişler. Bu diýmek näme diýmek? Türkmenistanyň halkynyň watandaşlarymyzyň elinden hukuklaryny almak diýmek. Sen biriniň hakyny, hukugyny elinden alyp bilmersiň. Telefonyny elinden alyp sen hususy özüňe değişli bir zat däl ol. Gatty bir düzgünçilikdi. Bu näme diýmek? Halkymyzy ozala Türkmenistanda hiç bir yerinde internet ýok. İnternet asla ýok düýpden. Sebäbi Türkmenistanda okuwlarda da biz görüp ýörüs da başga ýerlerde de Türkmenistandan başga ýerlerde internetten bir meseleni bir okuwa degişli bir nemeni aljak bolsaň internette seretmeli bolýan. Hokman internet taňa gerek bolýar. İnternetsiz hiç bir iş bolana başga ýurtlarda. İnternet bilen. Emma Türkmenistanda şunkugün internet ýok. Diýsen hemme gülkünç bir ýagdaý da bu. İnternetsiz hiç bir iş gymyldak bilmeli däl türkmen watandaşlary. Emma interneti şu derejä getiripdirler. Onu da bolsa halkymyzyň, watandaşlarymyzyň elinden hakyny, hukugyny alyp gorkuzyp telefon ulanmaly däl, YouTube'a girmeli däl, başga TikTok görmeli däl. Bu nirede eşitilen zat